Gepleýär Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Keptäniň jemi bilen men ýogşan anawra. Bu hepde Azatlygyň web saýtynda iň köp okulanlaryň başyny türkmen häkimiýetleri Türkiýe diýen raýatlar köpçülikleýin ýoldan alyp galýar diýen atlan çap edilen habar çekýär. Udaga çeken dymışlykdan soň resmi Aşgabat ýurdun ila sany barada ilkinji gezek anyk sany aýtdy. Türkmenistanyň howpsuzlyk we gorunmak ministrlerine soňky duýduruşlary berildi. Hukuk goraýjylar Aşgabatyň möhletde olan tutsaglar derhal azat etmegine çagyrýar. Özbek telekanaly Yerasy altyryk efire berdi. Oňa tomaşa eden lewaply türkmenler Türkistany tanış görtdiýen atlan çap edilen habarlarymyz, makallarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenleriň başyny hepdäniň jemi gepleşigimiziň geçen hepde efire berilen sany çekýär. Demirgazyk Owganistan jaý tapman Madarstanyna jaýlaşan türkmen enesi. Türkmen häkimiýetleri Türkiýe diýen raýatlar köpçülikleýin ýoldan alyp galýar. Udaga çeken dymışlykdan soň resmi Aşgabat ýurdun ila sany barada ilkinji gezek anyk sany aýtdy. Özbek telekanaly Yerasy altylyk efire berdi. Oňa tomaşa eden lewaply türkmenler Türkistany tanış görtdiýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde köp dinlendi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny türkmen görnüşleri 3-nji hepde atly foto sergimiz çekýär. Şeýle-de Aşgabada ýagan gary görkezýän suratlarymyz, Belgradda öldürilen Kosovaly serbiň hatyrasyna guralan ýürüş baradaky video süjetimiz köp görüldi. Bu hepde okujularymyz türkmen häkimiýetleriniň Türkiýe diýen raýatlar köpçülikleýin ýoldan alyp galyş baradaky makala öz reaksiýalaryny bildiripdirler. Şeýle-de okujularymyz Jüý jennetiniň awtor şahirleriň ardyly bayragyny utdy diýen atlan çap edilen habara reaksiýa bildiripdirler. Hormatly dinleýijiler, siz hem azatlygyň bolýan temalaryna ses goşup öz pikirleriňizi aýtmaga, tejribeleriňizi paýlaşmaga çagyrýar. Gepleýär Azatlyk Radio. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini Nur Muhammed Hanafi bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Odolky suw inженери, suw hünärmeni Türkmenistanyň o hozalyk reformalary ýa-da özgörtmeleri ýene bir kynçylygyň üstünden gelenemeň diýe soňky gelip goşan maglumatlara görä türkmen häkimiýetleri regionlarda 50-150 hektara çenli yer alyp biljek, çeli meçhurdäki ýere gödөгçilik edip biljek, ekin ekjek we hasyl öndürjek adamlar golleýärler şeýle daýhan hojalyklaryny döretmäge ýekyn edýärler, emma lewapdan goşan habara görä häzirki şertlerde lewapda bu teklibi arazi boljak adam ýok diýenýär. Sebäbi yer bilen iş salşýan adamlar, daýhanlar soňky ýyllaryň tejribesine laýyklykda döwletiň goýan şertlerini ýerden gazanç etmegiň, ekrançylykdan gazanç etmegiň sas mümkin näligini, munyň ýylyň bolsa türme alyp barýanlygyny öňe sürýärler. Nur Muhammed ağa şu arada şu ýagdaý bilen bagly pikirleriňizi paýlaşsaňyz. Mälum bolýaly, odal Sapar Murat Niýazowyň täze wasiýaty başa barmady soň Berdim Hömmedow häkimiýet başyna gelenden soň o wasiýatyny ugran etdi, oglary özgörtmek, o meselesini çözmek wagdalaryny berdi. Emma 2018-nji ýylda ol bu wagdalaryny ýerine ýetirip bilmänligini gaýtaklaýyn boyun alyp ikinji o hojalyk reformasyny teklip etdi. Täze teklipler öňe sürdi. Bu teklipleriň esasynda da ýer uzak möhletli bermek hem has köp möçberde bermek meselesi öňe çykdy. Sebäbi odal şeýle pikirler aýdylýardy. Emma indi ýeri uzak möhletli we has köp möçberde bermek hem şoň bilen birlikde döwlet tarapyndan beriljek aýdylýan ýeňillikli kararlar hem meseleni çözmeýän ýaly adamlar bu işden çeke durýarlar. Munyň sebäbi näme siziň pikiriňizçe? Ýokşan bu kategor uly mesele. Birinciden mung sebäbi ken. Näme üçin diýseňiz, ha, diňe 100 hektar ýa 150 hektar bereni bilen öňden aşa yer ýatyrda. Ýöne ekmek üçin şonu ýeri sürüp bir tapar iş edip, soň ýöne ekjek zadyny ekibilseň, onam saňa plan da dekip görkezme bolýan bolsa, soňanyň önümlerini hökümet bahasyndan aljak bolsa, adamlar tamsyk däl ahyrin. Soň hasabyny çykaryp, soň etken çykdyjyň plan bolor, saçanda gazananyň plança bolor diýip hasaby edibilýär ahyryna adamlar. Uly matematik bolmak kökman näme bu hasabyny çykarmak üçin. Şoň üçin ýa-da bir ýöne yer bereniň bilen öz-özünden bolmaýar bu işler. Meselem, şo ýeri sürmek üçin teknika gerekmi? Gerek. O kim ol teknikany saňa kredit berip berýänem bolsa gymmat bahadan. Onun için näçe ýyl biljek.
üzübilecek mi umumi? Ona bir pikir etmek gerek. Ýöne hakykatdan kömek etjek bolsaň, şu hakykatdan şu gowy fermerler döretjek bolsaň, onu pikir etmeli. Meselem, gaýdyp geleli şu öňkü Sowet döwrüne 50-nji ýyllarda MTS bardy. Maşin traktor stansiýasy. Bir topar kolhozlaň özi traktor almana göýjetmekdi. Şoň üçin şu ýanky MTS ýüzlenip, ýerini sürdürip, şoňa da onuň eden işine söylep, dip ulan ýazdylar. Diňe traktoram däl, diňe ýer sürmegem däl. Hemme teknik işlerini. Iň bolmanda şular ýaly bir zat döredilse. Bagyşlan Nur Muhammed ağa sözüňi böleninde soňky ýyllarda Türkmenistanyna şeýle mehanizm hem döredildi. Emma şol mehanizm hem Türkmenistanyň şertlerinde işlemedi. Ýagny daýhanlar şo gerek wagty şo traktor tapmaýanlyklaryny sürmek üçin hem beýleki ýygym üçin hem tapmaýanlyklaryny ýa olaryň özlerine has gymmat düşýändigini aýdýarlar. Şoňdan birlikde de türkmen daýhanlary soňky ýyllarda şu döwletiň goýýan şertleri esasyny gazanç edip bilmeýän soňlar önümçiligiň ýyl-ýyldan peýse gaçanlygy, hatda şu dolurly diýse de paýta planynyň, galla planynyň dolmaýanlygy, ikinji tarapdan gögönümleriň hem daşardan getirilýänligi aýdylýar. Indi şu ýagdaýlar görüp durka türkmen häkimetleri näme üçin şertleri üýtgeden oklar? Ne ýoksun, bir edilik görüldü diýen daýan kemçetýärler Türkmenistanyna, ýöne urukma dedi. Ýöne men eýdämen läle muňa pasagyny çykarmak gerek. Birinciden şu gerek traktoryň hemmesine gerek wagtda, bir wagtda gerek bolýar. Şu döwürde ýetjekmi, ýetmejekmi onu bir görmeli. Ýeterýär etmeli. Yani orok döwrü gelenne kombaynlar ýeterýär etmeli. Birinkini orp ýetişsen elekinki yani yere dökülüp yatsa onda bolmaýar ahyren. Şoň üçin bu zatlaryň hemmesini döwlet kellesini işletmeli. Döwlet diýip pikir etmeli. Şunu döredäýim-de, şo nähili işlebiljek. Kärenlerler hakykatdan hem şo tehnika onuň ulanyny üçin töläbiljekmi? Töläýänne bu hemmesini hasabyny çykaryp, umumy edilýän çykdyjylary şu hakykatdan şu bir daýhana ayağa galar ýaly kömek etjek bolsam diýip döwlet hasabyny çykarmaly. Şunçun ha çykdyjy ediljek şol kärenler. Şunça gazany biljek. Ondan şo bolýarmy, bolanokmy, bu zatlaryň hemmesini ölçäp bermeli. Ol diňe bir tarapy, ikinciden hem ýanky yer bolaýanynda, ýeriň suwy ýetjekmi, ýetmejekmi, munam bir gözüňde tutmaly. Ýen sen suw bilen upçyme bilmeseň, zeýkesleri işläp ýanky ýeri bir gowy täze getirmeseň, bu zatlar hemmesini ölçäp, hemmesini jemläp edende, ha şonu sen kärenlerleri döredýärsiň. Şonu firmalar dörer. Indi Türkmenistanyň 30 ýyl çemedi tejribe toplandy da öňkü kollektiv hozalykdan täze daýhan birleşiklerine geçmek bilen baglykda ýeri hususy eýetçilige bermek bilen baglykda türkmen häkimetleri şu ýagdaýdan çykmak üçin näme etmeli? Bu meselede Ýewropadan näme görül alyp bilerler? Ýewropada sulurda nähili işler edilýär? Belki türkmen häkimetleriniň şu ýagdaýda Ýewropa tejribelerine ýüzlenmek gerekdir. Ha, Ýewropada ýanky diýilen şertler döredilse, onu hakykatdan hem güýçli fermerler dörer. O fermerlere ýanky kendi döwlete azar bermez, özleri öndürer. Şu Ýewropada şolar ýaly urgun firmalar bar, ýöne onu da kämahal ýanky howa şertleri boýunça ýa guruk bolýar, ýa gaýtap tersine bolýar, ýagymly zatly, şondan almal hasyl alylan oklar, şondan ha döwlet şonda da kömek etýär Ýewropada. Subsidiýalar berýärler. Şeken ýetkileri şoly döwlet tarapyndan kömek edilýär. Ine şunna da şu ayalan fermelere de döwletin berýär. Ne şeýtem onda bolar. Ya ýene bir ýerek men ýanky tejribesine geljek bolýar. Şo ýerde hakykatdan döwlet öz ýanky defidini gorýar. Hususy ele berýände de ýerleri. Maňa ha şu zatlar gerek ýa. Meselem, şunça paýta, buğdoy ýa göwönüm, şu zatlar maňa gerek diýär. Bolýa, kerhanaçy alýar. Diýelýän 100 hektaryn 20 hektaryna paýta ýa, 20 hektaryna buğday ýa, 20 hektaryna göwönüm ýa, eýleki galan 20 hektaryna özü islen zadyny ýa, näme talap bar bolsa bazarda şonu ýa. Onuň ertesem şu bazarda şu bahadan satýar. Döwletin berýände şu ýanky döwletiň islen zatlaryny plan hektardan meselem
Ha norma veriliyor. O yerden alıveren näjek, o da sen bilen kelle gelen näl. Sen bana lelle sözler parça verdiysen ol nähil yer bolayanda, nähil kömek edeýän de Türkmenistan'a bolmaýar da. Şoň üçin bolýan rağına keredip şunça bana tawsiýem bakadan. Ondan ýokary näçe hasyl alyberjem. Özüm sat bazarda näçe haýty bakajam satjam sat. Ine şular ýaly iň bolmanda daýhanyň elini bir çözsem, öňkü aýdylar şertleri ýerine ýetirip soň komşuda atlar. Ana şonu sen hakykatdanam ýanky paltaňam bolar, buğdoýňam bolar, kärenneçileňem bolar. Hormatly dinleyijiler, bir Nur Muhammed Hanahyň pikiri Türkmenistan habarlardan ma'lum bolýaly, o hojalygyny mejbur häkmeti ulanmakda ilgiderli tanqid edilýär. Şoň bilen birlikde de türkmen daýhanlarynyň eklenje edip bilmän barha kän şäherlere we daşary ýurtlara iş gözlemäge gidýänini gaýdylýar. Hem bu meseleni çözmek üçin näme etmeli? Sizde nähil pikir garaýşlar bar? Bir de bu arada ýadyň telefon edin. Gepler Adatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, gepläniň zemini dünýädäki deňsizlik meselesi baradaky maglumatlar bilen dowam etdirýär. 2153 milliarder ýer togalagynyň ilatynyň 60%-inden 4,16 milyard adamdan baý bolup çykdy. Bu sanlar Oxfam'yň bütün dünýä ykdysady forumunyň öňe sirasynda çap eden täze hasawatyndan alındy. Soňky 10 ýyllykda dünýäde milliarderleriň möçörüniň 2 köpelmegi bilen deňsizligiň gerimi barha giňeýär. Oxfam Hindistanyň direktori Amitav Bekhar bu maglumatlar bilen tanıştyrmak üçin Davos forumuna bardy. Baýlar bilen garyplaryň arasynda tapawdyň ulanmagynyň öňünden bagyň ýeketäk usuly deňsizlige garşy görüş syýasatyny ornaşdyrmak bolup durýar. Emma bu işi hakykat ýüzünde edýän ýurtlar barmak öküp sanaýmaly diýip Bekhar aýtdy. Oxfam bu ýylla hasawatynyň baş temasy baýlaryň we seksizmiň bähwitlerine hyzmat edýän ykdysady syýasatyň ara baglanyşyklaryna bagyşlandy. Time to care, ýagny alad etmeň wagt diýilip atlanýan hasawatda häzirki ykdysady sistemanyň ýer togalagynyňky iň ýer sermaýelerin eýleriniň ýöneköý adamlaryň, hususan aýallaryň we gyzlaryň hasabyna baýamagyna ýardam berişi görkezilýär. Hasawatda getirilýän sanlardan käwr bölekleri kärdeşim Sehradan dinläýäliň. Yer ýüzündäki 22 erkegiň baýlygy Afrikada ýaşaýan aýallaryň ählisiniň sermaýasynyň kän bolup çykdy. Aýallar we gyzlar her hak tölenmeýän zähmeti 12,5 milliard saatlaryny harçlaýarlar. Bu zähmetiň haky ýylda adynyň 10,8 trillion dollar hasaplanýar. Bu dünýäniň tehnologiýa senagatynyň möçöründen 3 esse kän serişde bolýar. Aşa baýlygy üçin salynan 0,5% salgyt gelýän 10 ýyllygyň dowamında çağalara we garrylara seretmek, bilim we saglygy saklaýyş puwdaklarynda 117 milyon iş ornunyň döredilmegine mümkinçilik bererdi. Biziň ykdysadyetimiz milliarderleriň we olaryň korporasiýalarynyň ýöneköý adamlaryň hasabyna mundan aňryk hem baýamak üçin işleýär. Bu ugur ýörelgäniň zerurlygyny köp adamyň soragyna almak ýöne ýerden däl diýip Bekhar aýdýar. Häzirki ykdysady şertlerde iň utulýanlar aýallar we gyzlar bolup çykdy. Olar nahar taýýarlamak, öý içeriğini ýygnaşdyrmak we arasalamak, çağalara we garrylara seretmek ýaly işlere milliardlarça saat zähmetlerini harçlaýarlar. Töleksiz esewançylyk işleri bular biziň ykdysadyetimiziň, biznesimiziň we jemgyýetimiziň çarhlaryna aýlanmaga mejbur edýän gidlin motor bolup durýar. Bu sistema gowy bilim alyp bilmedik we gara köpüge işlemäge mejbur bolýan aýallaryň ýagny bu sistemanyň zamunlaryna öwrilen naçar maşallaryň hasabyna işleýär diýip Bekhar sözüni dowam etdirdi. Esewan etmek boýunça töleksiz işleriň 3den 2-sinden gowragy aýallar tarapyndan ýerine ýetirilýär. Olar huç ýük sebäpli hem köplenç ýa dolu däl iş gününde işlemeli bolýarlar ýa-da şol töleksiz iş üçin aýlykly işlerini taşlamaga mejbur bolýarlar. Dünýäde işe okuyuply ýaşdaky aýallaryň 42% huç şol öýdäki maşgaladaky esewançylyk işlerini öz boýnuna alandyğı üçin işe ýerleşip bilmeýär. Bu görkeziji erkekler babatynda bary ýogy 6%dir. Şeýle-de aýallar esewançylyk puwdagynaky tölegli işçi güýjüniň 3den 2-sini düzýär. Olar eneke, öý hyzmatçysy, hassas edýän ýaly iň az tölegli, hiç bir sosial kepilligi bolmadyk, şol bir wagtda belli bir grafigi bolmadyk, fiziki we emosional ýükü ýetik bolan işlerde işleýärler. Oxfam maglumatlaryna laýyklykda yer togalagynyň ila sanynyň köpelmegi we adam ömrüniň dowamlygynyň artmagy gelýän 10 ýylda esewançylyk işleri bilen meşgullanýan adamlaryň tölegli we töleksiz iş sagatlarynyň diňe köpelmek bilen boljakdygyny aňladýar.
2030-njy ýylda 2,13 milliard adam ýyda esewan edilmegine mätäç bolar. 2015-nji ýyl bilen deňeşdirilenine 200 milyon adamyň köp ýydaga seredilmäge mätäç boljakdygyny görkezýär. Munyň üstesine klimat özgermesi hem öz yaramaz täsirlerini ýetirer diýip Oxfam çaklaýar. 2025-nji ýylda 2,14 milliarda çenli adam suw ýetmezçiligi bilen ýüzgeýiz bolar. Ayarlar, gyýylar bolsa suw getirmek üçin has uzak aralyga gatnamaly bolarlar. Şeýle de hasabatda her salgyt ulgamy sorak astyna alınýar. Sebäbi bu salgyt ulgamyna hökümetler iň baý raýatlaryna we korporasiýalaryna ören az salgyt salýar. Ayarlaryň ýüküni ýeňletmek we deňsizligi azaltjak şertleri döretmek üçin ýeterlik tagalla etmeýär. Şol wagtda hökümetler jemgyýetçilik hyzmatlaryny we infrastrukturany ösdürmek üçin ören az serişde goýberýär. Saglygy saklaýşa bilime, şeýle de elektrik üstünçiligine we suw arasçylyk şertleriniň ählumumy el ýeterliligine ýatyrylan sermaýeler ayarlaryň boş wagtlarynyň köpelmegine we durmuş derejesiniň ýokarlanmagyna kömek edýär. Mysal üçin Zimbabwede arasy agyz suwuny el ýeterligi gowlandyrmak ayarlaryň 4 iş sagatyny tygyşytlamaklarına ýa-da ýylda 2 ay wagtyny tygyşytlamagy şert töredýär. Amitav Bekaryň sözlerine görä, deňsizligi döreden hökümetleriň özleri bolup durýar we olaryň bu problemany aradan aýyrmagy derler. Korporasiýalaryň we aşy baý raýatlaryň ýeterlik derejede salgyt tölemekler üçin şeýle de raýatlaryň ählisiniň ýokary hilli döwlet hyzmatlaryna we infrastruktura eýe bolmak üçin hökümet jogapkar bolup durýar. Biz hökümetlerden diňe pullar adamlaryň däl, eýsem ýyda esewançylyk işleri bilen meşgullanýan adamlaryň awadançylygyna hem peýda geljek täze kanunlara garaş ýartyp, halkary sahawatçylyk guramasynyň direktory aýdýar. Elbette, ýyda esewan arasçylyk işleri bilen meşgullanýan we tölegsiz ýa-da az tölegli, agyr işlerde işleýän adamlar, hususan aýal gyýlar diýilenne Aşgabatda jemaat kozulugy edaralaryny işläp, soňky 10 ýyllykda Türkmenistanyň paýtagtynyň köçeleriniň aýrylmaz bölegine urulan ýenan maşgallar, olaryň aly daňdan işe çykyp, uzaklygyň sehel pulu sowukda suda köçede işledilişi hem ýada düşýär. Adatlyk bu problema ençeme gepleşik söhbetdeşlik bagyşlady. Mysal üçin adatlygyň bu mesele barada 2008-nji ýylda siýasat aktivist Nurberdi Nurmehmet bilen gurulan söhbetdeşliginden soň köçe süpürýän ayarlaryň aýlyklar hem belli bir derejede köpeldildi. Yine bir bellemeli zat konservativ Türkmen jemgyýetini ayarlaryň we gyýyllaryň öz hojalyklaryna öý içeri işleriniň nahar beşirmegin, kir ýuwmegin, çagalara, garlara seretmegin esas agramyny çekmegi asla täzelik däl. Emma soňky ýyllardaky işsizlik, agyr ykdysady ýagdaý ayarlaryň ýüküni hassa agraltdy. Olaryň iň az aýlykly işlerde, söwdada we elekde işläp, soň öýlerine gelip hojalygynyň işini hem dol özlerini alýan halatlar az bolmaýar. Mundan başga barha ösýän işsizlik ayarlaryň şol sany ýokary bilimli hünärmenleriň hem daşary ýurtlara gidip iň az tölegli hyzmat işlerini işlemäge ýykyn etmek görülip eşilmedik derejede köpelli diýip ýerli synçylar aýdýar. Şonuň bilen wagtda Türkmen hökümetiniň wagtal gurnaýan teletogalarynyň görnüşine görä ýurtda bir kanun işleriň arkasyndan hökümetiň gollamagyny sanlyca ýylda ulbaýlyk toplanan erkekleriň az därligi belli bolýar. Ikinci tarapdan yerli synçylar aýal gyýylaryň hökümet propagandasy, syýasy köpçülik çäreleri, bayramçylyklar, ýogorlar we beýleki dawralar sebäpli hem artykmaz, tölegsiz we agyr zähmete sebäp edilýändigini, olary Türkmen TV-sinde görkezilýän bagtly durmuşyň meýletin mezur aktýorlaryna öwrüp mut ulanýanlyklaryny öňe sürýärler. Emma Türkmen häkimetleri ýurtda barha ulanýanlyk edilýän deňsizlik meselesini gün tertibine getirmeýär. Bu arada mejlislerde we metbuatda hiç bir gurrun gozgalmaýar. Gepleyer Adatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini owgan neptermedi bilen dowam etdirýär. Owgan sanyny esasy kanunyň kabul edilenine 18 ýyl boldy. Şonuň bilen bir wagtda owgan sanyny türkmen diline hem 3-nji awtonom dil hökmüne durum hukuk verilenine 18 ýyl boldy. Eýsem şol aralykda türkmen dili meselesini owganly türkmenler nähili öňe etdiler, nähili işleri bitirip bildiler, nähili işleri bitirip bilmediler. Biz bu arada kawulla kawarçymyz jurnalist Saymerdan Ulmurady bilen söhbetdeş bolýar. Saymerdan uly bu ýagdaýy bir göz aýlasak, dogrudan owgan sanyny türkmen dili nähili ilerledilýär.
Doğrusunu aýtsam, şol türkmen dilinde ilerleyiş ýok diýsem ýalňyş bolmaz. Çünki biz şu bar bolan mümkinçiliklerden peýdalanyp bilmän gelýär. Awganystanyň esasy kanununda sizin diýişiňiz ýaly, şu türkmen dili ikinji ýerli resmi dil hökmünde kabul edildi. Ondan soň şol Awganystanyň Magarip ministerliginde türkmen dilinde hukuk kitaplary çap edilip başlandy. Hukuk kitaplarının üstünde şol 12-nji klasa tilli hukuk kitaplarının üstünde işlendi alimler. Emma şol kitaplar elitisi işlendi. Misal ki şol eliti bünyat bolup durýar, dip bolup durýar. Şol eliti bolmasa soň ýazyw usuly hem onuň ütgeşik bir ýerinden ütgeşikde misal bir näçe alimler şonuň üstünde işlediler. Her seniň bir ýazyw ütgeşik, ýazyw hylynyň tapawdy bar. Bir ilki bilen şol Arap harpynda türkmen eliti gerekde. Şol türkmen elitini sünnetli Owan türkmenleriniň alimleri elbetde özara genlenşip bir eliti görüp bilmediler. Oturdular bir näçe gezek soňra kimi ýygnagan geçirdiler maslahatlarym geçirdiler emma şol harplaryň üstüne oňuşman şonu kabul edip bilmediler. Äňde telejem şol türkmen eliti kabul edilen ok. Owganystanyň Ilimler Akademiyesi siz öz elitinizi göredip getirin. Biz onu resmi jeridede yani resmi jurnalda çap etsek, ondan sonra resmi taýdan ol eliti yürüyüşe girer diýip şeýle teklipler etti. Emma bizim esasy kynçylyk özümizde. Şol özümüz onu göredip bilmän gelýär. Eger şol eliti göredilse, şol türkmen elitiyi Arap harfynda, ol Latin harfynda elitiyi ulanmak mümkinçiligi ýok Awganystanda. Dogry, şu Arap harpyny elipi döredilmeliligini esasy oňuşmalyk näme? Şu taraplar nähili meseleni öňde goýýar ýa-da bu oňuşdurmaýan mesele näme? Aýry-aýry harplar meselesinde nähili oňuşmalyk gaby taraplaryň ara tapawdy nähili? Şu arada gysgaça maglumat berip biljekmi? Esasına menlik, şu türkmenlik, menin dinim bolsun diýen her bir alim, hatta alimlaryň arasyndan şeýle kynçylyklar bar, menin dinim bolsun diýen. Meselem, şol bir näçe alimler 40 harpdan awarat bir türkmen elitini hödürleýär. Onuň içinde ay ýa uňa harplaryny o getirýärler. Bir topary uňa garşy çykýar, şeýdip özara oňuşman günfüni çözüp bilmän gelýärler. Indi şol Arap harpynda türkmen eliti göredilse, şol hukuk kitaplarından şol esasda çap edilse, ol okuwçylar üçin amatly boljak. Häzirki çap edilen hukuk kitapları okuwçylar üçin kynçylyk bolup durýar. Misal üçin 1-nji klas hukuk kitaby bir usulda ýazylan bolsa, beýleki 2-nji klasyň hukuk kitaby beýleki bir usulda ýazylan. Çünki bir eliti bolmandan soň şol kitaby ýazan alimler hersi bir usulda ýazanlar. Dogry. Şonu bir imla diýilýär. Bir imla ýazan. Şol imla her gaýsy soň indi ýaşly çağlar ona näme öwrenipdiler. Şol kynçylyklar bar. Indi şol kynçylyklary çözmek üçin bir ilki bilen şu elitiyi göretmekleri gerek. Indi ol hukuk kitaplary 12-nji klasa çelip çap edildi. Çap edileninin onun hiç bir derevi ýok. Çünki ol herse bir usulda çap edilen, ýazylan, şonuň üçin bir menzes bolsa ondan bir zat öwrendiljekde okuwçylar. Indi 18 ýyl içinde bu meselede bir uğur kesgitlenip bilinen okmy ýa bu ýerde bir ötüň aňartyndaky çara görünen okmy? Täze pikirleri öňatýan alimler, ýaşlar çykan okmy? Bu meselede nähili çykalga görünýär ýa-da çykalga çak edilýär ýa-da çykalga düýpden ýokmy? Bu mesele taşlandy minni. Doğru ýapypdyňyz. Şu ýaşlar şu urda alada edip başlady. Häzir şu elitliğin üstüne işlep başladylar. Belki şu ýaşlaryň teklip eden, şu Arap harpynda teklip eden elitliği Awganystanyň Ilimler Akademiýasynda kabul bolar diýen umyt bar. Ýaşlar şu urda işlediler. Bir näçe ýaşlar bir bolup bir ara gemlenip şu türkmen elitliğini göretdiler. Şol elitliği häzir Awganystanyň Ilimler Akademiýasyna teklip etdiler. Şu Ilimler Akademiýasy onu kabul etdi. Indi şol resmi jurnalda çap edilenden soň türkmen Arap harpynda türkmen elitliği resmi taýdan ýürüýüşe girer diýen umyt bar. Onsoň Ilimler Akademiýasy çok keyboardda ýani kompýuteryň keyboardyny girdiňi üçin ol kömek etjekdigini aýtdy. Türkmen elitliği şu Arap harpynda göredilse. Çünki ol kompýuterda türkmen elitliği Arap harpynda diýilende şonu çykmasy gerek. Şonuň üçin şonu göretmek üçin ýaşlar onun için alada edip başladı. Häzir şu ýaşlaryň hereketi
bir netije berer diyen türkmenleriň umydy bar. Hormatly dinleyijiler, Owganistanyň türkmen eliniň ösdürilişi bilen bagly söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu mesele boýunça, ýagny arap gatynyna türkmen elipini döretmek meselesinde sizde nähili pikir garaýşlar bar? Bu arada öz pikirleriňizi bize ýazyp iýerip bilersiňiz. Şonuň bilen hepdeniň jeminiň nobatdaky sanyny geçirip gotarýarys. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.